Mercedes-Benz'in ösmegine Karl Benz sebäpkärmi? Aslynda bu beýle däl. Hakykata seredilenle Mercedes-Benz'in ringe girmegine we ösmegine ýeketäk sebäp bolan adam Karl Benz'in aýaly Berta Benz. Oň söýgüsi Karl Benz'e bolan anamy. Hemmäňize salam. Bu video zenanlarymyza bagşlandy. Sebäbi ähli ägir uly şahsiýetlerimiň arkasynda mert we edermen zenanlarymyz bar. Bu gezeki videomuz edil Türk serialları ýaly gyzyklyja söýgü barada. Men paka bu zatdan aýdyp berýänçem, like basmagy we podpisasiýa etmegi ýanyňyzdan çykarma. Onda taryha gezilet. Karl Benz ilkinji işden ýalňyşyna motorly atçy ýörýän araba öndürenden soň ol önümi adamlara tanıştyranda netije partlama bilen netijelenýän şeýdi we adamlar şol maşynadan gorkýar. Bir näçe maşynlar çykarýar, Karl Benz'in elinde pul gutarýar, biznesi hiç ýagdaýda ýöretmäne ýagdaýy galmaýar. Elinde altyndan gymmatly ideýasy bar, ýöne şonu ýöretmek üçin puly ýok. Öz dosty August bilen belelikde ideýasyny satmak üçin has dogrusy kompaniýa açmak üçin pulun gödegine çykýar. Germaniýada iň baý adamlaryň biri bolan Maşteýdin köşküne barýarlar. We Maşteýd bilen görüňdeşip urap öz ideýalaryny paýlaşýarlar. Şol ýerde Maşteýd pul bermäne rady bolýar. We ýakynlaky boljak toý barada aýdyp berýär, öz oglunyň öýlenýänin aýdyp berýär, dostlaşýar garaz bular bilen Maşteýd. Kimde ertirki boljak şagalaňa çagyrýar. Şol ýerde Karl Benz Berta duşýar. Öz geljek aýalyna duşýar. Bularyň dünýä garaýşy bire gabat gelýärler. Şol ýerde Karl Benz özüniň gurnaýan maşynalary barada aýdyp berýär, ýygy giderli. Berta bolsa özüniň maşgala durmuşy barada aýdyp berýär. Bu ikisiniň arasynda söýgü dörýär, bire aşyk bolýarlar. Ýöne Karl Benz'in ömründe ullugan böwet bar. Ona hil böwetdir diýär. Şagalaň dogamynda Maşteýd köşkden çykýar we Karl Benz'i täze tanşlaryny ýanyna çagyrýar, öz dostlarlary, garnaşlary bilen tanıştyryp başlaýar. We şol ýerde ýanky aşyk bolan gybyny görkezýär-de, bu da men gelecekki gelindigim diýär. Bul öz ogluny aljak bolýan eken, Bertany. Gödüňde gelýärmi? Odalama görgüli ýaňy dosty sevgüsine olam durmuşa çykjak bolýan eken milliarderiň ogluny. Berta milliarderiň ogluny saýlanyp odalam kakata durmuşa çykarjak bolýan. Iki tane baý maşgala bire ogluny gyzyny berýän ekenler. Asalam Berta durmuşa çykaryljak bolýan ogluny söýmeýän eken, hiç ýerde halamaýan eken. Karly görenden soň düýkbeter pikiri ütgeýär. Goý kim näme diýse şonu diýsin, men öz söýen ýaryma barjak diýär. Şeýdip Maşteýdyň ogluny durmuşa çykmakdan ýüzlendirdi. Elbetde näme bolýar? Maşteýdam Karl Benz'e pul bermekden ýüzlendirdi. Indi şeýle bolady, Karl Benz dogry derejede pulsuz galy, bankrot, biznesi ýöräni, maşyny dogry satylanyp, maşynyň intek girilmeli işlerim kän. Indi öýlenmeli ýere gelýär. Karl Benz aýdýar, men dogry derejede bankrotda, men battım, men öýlenmäne pulum ýok diýär. Ýöne bu ýerde Berta uly hereket edýär, öz kakatyndan oglany pul alyp berýär. Has dogrusy şol taryh boýunça aýdylsa, galyň alyp berýär. Şol wagtlar Germaniýada gyýda dälle oglany galyň geçirilýän eken edil hindelerdäki ýaly. Indi Berta Benz boly, Karl Benz bilen maşgala boly. Berta Benz öz kakatyndan alan pulu bilen Karla kömek etdi. Karl öz bergilerini dogry derejede ýapdy. Ondan galan pul bilen täze maşyn döretdi. Ýani atsyz araba diýip adlandyrylýardy. Şol döwlerde atsyz ýörýän arabasyny döretdi. Ýöne näme? Ýene de bir problema. Maşyn hiç ýerde geçenok. Bol maşyn hiçme gerekkäl. Töwerekdäki adamlar üçin şol maşyn bilen 10 metr ýöräniňden öňküje atla arabasyna mineniň has amatly. Anana noktalar şol maşynyň adamlara kömek edip biljegine at bolmadan hisat işlemeýär diýen düşünjeler bar adamlara. Indi şu ýerde Berta Benz'in mertlik görkezden, edermenlik görkezden hereket barada aýdyp berýär. Günlerde bir gün Karl Benz öýde ýatyrka ir bilen Berta Benz öz iki tane ogluny ýanyna alýar we ejelerine tarap, garaz mamalaryna tarap ýola düşýärler. Näme bilen? Elbetde satylmaýan täze öndürilen maşyn bilen. Bul maşyny garajdan çykarýarlar. Karl Benz'e eşdirmejek bolup näçe metr daşlaşýarlar öýden. 100 kilometrlik ýol bolan öz ejelerine gidýän ýola şol maşyn bilen ilkinji safar ýola düşýär. Ýolda bir näçe problemler bilen garşylaşýar Berta Benz. Benzin geçirdi, şlanga bitýär. Öz saçyndan näme diýilýär şol adam? Nibitinka diýilýär. Gara ingejikler bilen şlangany arasalaýar we ýerine goýýar. Ýolda tigirleri daýlanýar, ýelsiz tigir de şol döwürlerde arabanyň tigiri ýöne ýumşaklyk üçin rezin ulanylýardy. Rezin ýertilýär. Ýolda koja ýataýanyň ýanyna barýar we galyň kojalardan pakrişkan höküminde rezin dikýärler. Beýiklige minmäge gerek gelende beýiklige minip bilmeýär, iki tane oglu we kömekçisi ýanky maşyny itýärler. Şeýde bir näçe oglaň içinden geçýär, gazet we jurnalistden gödüne düşýär.
Şol ýerde bir zenanyň şu adeşini sürülmeýän maşyny sürüp barýany, ondan soraýarlar, "Nira barýan?" diýerler, "Öýde ärini tanıştyrýar, öýde barýan, öýüni tanıştyrýar, şunça kilometr ýol geçip barýany tanıştyrýar." Şeýdip berta benz öz mamalaryny ýa-da ejetiniň öýüne baryp, täzeden ýygyna gaýdýança, eýýäm Karl Benz'in maşyny dünýä derejesinde tanap başlaýar. Entek ýol ýöremeke, gazet, jurnallarda ilkinji täzirler hökümete çap edilip başlaýar. Berta Benz Venan maşgala bolup dünýäde ilkinji tapar. Diňe ýeten entek Karl Benz'in öýdem onça ýol ýörek görmedi özlerinden maşynda. Gidişin gaýdyşyn jemi 194 kilometrlik ýoly Venan maşgala bolup ilkinji tapar şol maşynda geçen adam bolup taryha girýär. Şondan soňam şol maşynyň satygy düýüp götür ütgüýe elinde pulu bar adam Karl Benz'e oçura durýar. Ýyllap oçur kabul edýär. Berta Benz gelenden soň Karl Benz'e maşynlarda düşündürüş geçýär. Näme diýär? Maşyn beýge menende kösörňär. Näme etmeli bolsa şol beýge menende ýeňillik bilen miner ýaly et diýip maslahat berýär. Karl Benz bolsa häzirki maşynlarda bolanýan korobka, skor çarşan korobkany oýlap tapýar. Şol ýerde beýge minmek üçin ýa-da skorsy güýçlendirmek üçin kiçik skorsy, ulu skor şol ýerde tapýar we şondan soň maşynlar 2 skorsy bolup başlaýar. Bundan diňe bir skorsy we tak öňe ýöre bilýär. Ondan soňra şlangalar kiçik bolan soň şlangalar berkedýär, bitmedýär etýär we benzin filtre tapylýar şol ýerde. Benzin filtreden geçirip ondan motory barýar. Ondan soň ýankyp tigirlerde problemi ýüze çykdy bertada. Bertanyň maslahaty bilen tigirler täzeden işlenip başlanýar. Beller wagtdan soň ýene Bertanyň maslahaty bilen pakryşka ýellenip başlaýar. Şeýdip Berta Benz'in başlangyjy bilen, edermenlik korkadan başlangyjy bilen mirovoy uruwyna ýetdi. Häzirki günlerde Mercedes Benz'e ugrulýar. We şol wagtlardaky Berta Benz'in hereketleri bolmady bolsa, belki bu günlerde şu günler ýar maşyna bilmezligimiz mümkin. Hawa ýigitler, agalar, venanlar Venanlygyny görkezýär, öz gahrmanlygyny görkezýär. Kän ýerlerde de, kän taryhlarda şeýle maglumatlar şoňa meresde Venanyň görkezýän edermenligi bar. Indi size konkurs geçireýin. Şunça wagtlar videony göreniňiz üçin 100 manat çykanyň. Kim bilkinji kommentariýa dogry jogap berse 100 manat pul bayragy. Soraň şeýle. Berta Benz'in ýören ýoly haýsy şäherden haýsy şähere we şol köçäň ady. Häzirem şol köçe turistler üçin ziyaret edilýän ýol. Maşyn girmeýär, diňe turistler pişkom ziyaret edýär şol ýoly. Ilkinji jogap berene 100 manat pul barary. Biziň takyp paramyzdan aýrylmaň. Indiki videoda görüşýänçe.